Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bugünkü dersimizde musulmanlar üçin gijesi we günnüzi ahmiyetli bolan günleriň biriniň gurrunda ders. Bugün musulman doganlar şeýle bir ahmiyetli Allah Taala'nın gatynda ähli günlerden en kadyrly bolan gün. Bugün musulman doganlar Allah Taala'nın gatynda şeýle bir kadyrly gün. Allah Taala bul günüň içine ýörüýte ayrı ibadet koyupdur. Şu güne mahsus. Ve atamız Adam aleyhisselami Allah Teala şu gün yaradıptır. Ve cennete hem şu gün salınıptır. Ve cennetten dünya şu gün indiriliptir. Ve kıyamet günü hem näme hadislerde şu gün gopçoklyk habar berilýär. O ýerde musulmanlar onlar gurrun etjek bugünüň içinde şeýle bir wagtda sahih hadislerde habar berilýär. Allah Teala ol wagtda bendesiniň eden doga dilen hukman kabul etjekdigini habar berýär. O ýerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugüne şeýle bir ähmiýet beripdir. Bugün üçin aýratyn geýýän libaslar bolupdyr. Ýürüýte atyr sepinip ibadete gidipdir. Bugün musulman doganlar mübarek cuma günü. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Cuma surasının 9. ayetinde Ya eyyühellezine amenu iza nudiye lissalati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillahi ve zarul bey' zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lamun. Ey iman edenler, ey Allah'a ve Peygamber'e, Kur'an'a, ahiriyede iman ettim, inandım diyen, özüne musulman, mümin diyen kişiler, Cuma günü namaz için azan aydılanma, Allah Teala'nı zikretmeye haydan ve sevdanızı işiniz taşlan. Eğer bilseniz bu sizin için has hayırlıdır diye Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de. Yani musulman da onlar Allah Teala bize Kur'an-ı Kerim'de Cuma surasında Cuma gitmekliğimizi bize farz ediyor. Ve sevdanızı işinizi hem biladını taşlan, azan aydırlımı Cuma namazına gidin. Cuma günü Cuma namazına gidin diye. Cuma namazı musulman da onlar kimin üstüne farz? Cuma gününü, Cuma namazını kılmak kimin üstüne farz? Ululuk yaşına yeten, akıllı, güç yetiriyen, azat, oturumlu erkek her musulmana Cuma namazına gitmek farzdır musulman da onlar. Yani açıklap aytsak bu sözlemi, ululuk yaşına yeten bolmalı. Çağa farz del, akıllı olmalı, dela farz del, güç yetiriyen olmalı. Yani Cuma gitmeye güç yetiriyen olmalı. Hasta olsa, kör olsa, tutsaq olsa, ya olmasa Cuma gitmekliği için bir zalimden birinden korkan olsa, kol güç yetirmeyen hesaplanıyor. Demek ama güç yetiriyen olmalı, güç yetirmeyene farz del. Azat olmalı, kulu farz del ki elhamdülillah bugün kuvunna kulçuluk kalmadı. Oturumlu olmalı, näme demek? Bir şäherde oturup, yurt tutup ýaşaýan kişi bolmaly. Yani ýolagça farz del. Bir ýurtdan bir ýurda ýurdaşyp ýolagçylyk edýän bolsa, ol kişi näme Cuma farz del. Erkek bolmaly, näme üçin? Zeranlary farz del. Demek, gaýtyrap aýtsak, Cuma namazy, Cuma gününe Cuma namazyny kılmak, ulluk ýaşyna ýeten, akylly, güç ýetirýän azat, oturumlu erkek her musulmana farzdır musulmanda onlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da Tarik bin Şihab radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde diye El cum'atu hakkun vacibun ala kulli muslimin fi cema'a illa arba'a abdun memluk ev mıraatun ev sabi ev mariz diye. Cemaat bilen Cuma namazını kılmak her erkek musulmana vaciptir, farzdır. Dine şu 4 kişi kulu, zenana, çağa ve hassa farz derler deyip aydiye. Yolagçı Cuma namazı, yolagçı kişi Cuma namazı farz derlerinin delili musulman doğanlar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yolagçılığa çıkanına hiç açan Cuma namazını kılmandır. Yolagçılığa çıkanına Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dine öyle namazını kılıptır. Üstüne Cuma namazı farz bolmayan kişiler, misal üçün yankı zenan, yolagçı, ýagdaý bolmayan hassa, eger men Cuma gitmek isleýän diýseler, misal üçün zenan başgaly men Cuma namazyna gitmek isleýän diýse, ýa bolmasa yolagçy men geldim bir ýurtdan başga ýurda mümkinçiligim bolma wagtymda Cuma namazyna gitmek isleýän diýse, güç yetirmeyen, ýagdaý bolmayan hassa, men gözüm kör ýöne ýanymda bir elimden tutup aksa menem gidesim gelýär diýse, ýa da misal üçün aýagy bir aýagy dowuk, daňypdyrlar emma şonu da men gitjek diýse. Yani zenan, yolagçy, Cuma barmaga ýagdaý bolmayan hassa, eger Cuma namazyna gitmek isleseler musulman doganlar baryp kılıp bilýärler, kılsalar sogap bar. Emma Cuma şu kişileriň boýuna farz däl. Yani gitmese jezasy ýok, günah kazanmaýar. Öýlerini, öýle namazlaryny kılmaly bolýarlar. Emma öz isleýärlerine gitmek isleseler sogap kazanýarlar. Hususan musulman doganlar zenanlar Cuma gitjek bolsalar, doly hijaply, jilbaply bolmalylar. Edep bilen, sessiz, agraslyk bilen
gözüni yerden kaldırman gidip gelmeler zenanlar cuma namazı. Hemişe şu hilet bolmaly, hususan cuma namazına gidenlerine. Emma gynansak da şuň kuluna käbir zenanlaryň darga inip, atyr sepinip, taşta urugyny gözläp, o düňe kellesini ýalyk bilen örtüp gidip gelişleri musulman doganlar cuma namazına gidip gelişleri durust däller. Beýdip gidenlerinden musulman doganlar gitmäni gowdur. Bu hiledip cuma gidýän zenanlar sowap däller, günah gazanýandylar. Cuma gününiň fazileti, sowaplary barada aýdyp geçsek, ýanky diýişimi diýär musulman doganlar cuma gününi Allah Taalanyň ýürüýte şuna maksus cuma namazyny farz etmegi cuma gününiň Allah Taalanyň gatynda näme derece gadyrlydygyny düşünmegimiz üçin iň uly delildir. Ýani Allah Taala ýürüýte şuna maksus musulmanlar üýüşsün, cemaat bolsunlar, Allah Taala ibadet etsinler, özüne ibadet etsinler, özüne zikir etsinler diýip Allah Taala ýürüýte cuma gününe maksus näme? Namaz farz edipdir. Cuma namazı. Allah Taalanyň gatynda şunyň näme derece beýikdigini, uludygyny musulmanda ona düşünmegimiz üçin iň uly delil, birinji delil şol. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim'de Ebu Hurayra radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde diýär: "Hayru yawmin tala'at aleyhi ash-shams yawmul cum'a. Fihi khuliqa Adam ve fihi udkhilal cennet ve fihi ukhrija minha." diýär. Üstünde günlerin en hayırlısı cuma günüdür. Cuma günü Adam aleyhisselam yaradıldı. Ve cuma günü cennete salındı. Ve yine de cuma günü cennetten çıkarıldı. Yani dünya, Allah Teala cennetten çıkarıp dünya iniriyor. Sahih Müslim'de geçiyor bu hadis. Yine de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den İbn Mace'de Ebi Lubaba bin Abdülmunzir'den radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İnne yevmel cum'ati seyyidul eyyam ve a'zamuha indallah ve huve a'zamu indallahi min yevmil adha ve yevmil fitr. Fihi khamsu khilal. Khalakallahu fihi Adam ve ahbatallahu fihi Adam ilal ard ve fihi tevaffallahu Adam ve fihi sa'atun la yes'alullaha fiha l'abdu şey'an illa a'tah ma lem yes'al haraman ve fihi tequmus sa'a." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye cuma günü günlerin en hormatlysydyr. Ve Allah Taalanyň gatynda en beýgidir. Cuma gününiň derecesi Allah Taalanyň gatynda Qurban we Ramazan bayramy günlerinden has beýikdir. Cuma gününde 5 wasp bardyr diye. Allah Taala Adam aleyhisselamy cuma günü yaratdy. Cuma gününde Adam aleyhisselam yere indirildi. Adam aleyhisselam cuma günü wefat etdi diye. Bu cuma gününde şeýle saat bardyr. Şol wagtda bende haram bolmayan näme dilese Allah Taala on dilegini berjektir diye. Ve olun yani kıyamet günü kıyamet olun yani cuma günü kopjakdır diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar musulmanlar onlar. Cuma namazynyň hikmetlerinden musulmanlar onlar musulmanlara Allah Taalanyň nigmetlerini ýatladyp durmak, wagys nasihat edip musulmanlara peýdaly ilmler öwretmek, Allah Taalanyň zikir etmek, cemaat bolup Allah Taala ibadet etmek, musulmanlaryň doganlygyny berkitmek, agzy birligi güýçlendirmek. Cuma namazynyň musulmanlar onlar hikmetlerinden käbirdir. O ýerde musulmanlar onlar bilmeli möhüm zatlarymyzyň biri boynuna cuma farz bolan kişiniň cuma namazyna gitmezligi uly günahlardandyr. Şonuň üçin İmam Zahabi rahimahullah Kitabul Kebair adly uly günahlar adly kitabynda uly günahların biri hökmünde cuma namazyny we cemaaty terk etmegini getirýär. Ýene de İbn Hajar el-Haytami uly günahlar adly kitabynda ol hem näme uly günahların biri hökmünde cemaaty we cumany terk etmekliği getirýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim'de gelen hadisinde la yentahiyenne aqwamun an wad'ihumul cum'at aw la yahtimannallahu ala kulubihim thumma la yakunanna minal ghafilin diye. Käbir adamlar, insan musulman doganlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Sahih Muslim hadisi. Sahih hadis. Käbir adamlar cuma namazyny taşlamagy besederler diye. Ýogsam Allah Taala olaryň kalplerini möhürler, soňra olar gapyllardan bolarlar diye. Ebu Davud'da, Tirmizi'de, İbn Mace'de gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Men tereke 3 cum'in tahawunan biha taba'allahu ala qalbi." Kim üzürsüz 3 cuma namazı soğuk salalyk ýalçylyk edip terk etse diye Allah Taala onun kalbyny möhürler diye. Allah Taala cumany soğuk salalyk sebäpli, ýalçylyk sebäpli kalbyny möhürlemekligi, cuma gelmeýänleriň kalbyny möhürlemekligi musulman doganlar ol kişiden öz fazly keremini, bereketini, ihsanyny almagyna getirir. We ol kişi gapyllardan bolar. Ýagny ahiretine peýda getirjek zatlary görüp bilmez, düşünüp bilmez, alyp bilmez.
ahiretine ziyan berjek zatlara musulmanlar onlar tarap olardan äga bolup bilmez. Gapyllardan bolar diýe we kalbyny Allah taala möhürler diýe. Şoň üçin ýalçaraga diýenler, gitmeýänler pikirlenin. Nähilek günä gadan görünmedi. Ýene-de käbirler musulman dogonlar juma gitjek bolyn, işim bar ýa-da işimden ruhsat bermeýärler diýerler. Ýa-da okuwum bar diýerler. Musulman dogonlar iş, okuw, jumadan galmak üçin sebäp hasaplanmaýar. Juma namazy kimlere farz däldigini aýdyp geçdik. Şolardan galan her musulmana juma namaza gitmek farzdır. Eger işiň sana namaza, juma namaza gitmäge ruhsat bermeýän bolsa, ol işte işlemek dogry däldir. Musulman üçin Allah Taalaň farzy birinji ýerde durmalydyr. Biziň rızkymyzy musulman doganlar Allah Taala berýär. Rızkymyz plan kesin şirketiň edaraň elinde däldir. Sen Allah Taalaň razylygyny birinji ýerde goýup Allah Taalaň razylygy bilen bolsaň, az pul gazansaň bereketli bolar. Emma iş diýip, okuw diýip Allah Taalaň farzyny terk etseň, ne malla bereket bolar, ne ol işten hayır geler, ne ol okuwdan hayır geler. Şonuň üçin musulman doganlar hassalyk, ýolagçylyk ýaly adetden daşary ýagdaý ýüze çykanda juma namaza gelmän biler. Emma işim bar, okuwum bar ýa-da şoňa meňzeş başga bahana bilen juma namazy terk etmek musulman doganlar ulu günälerdendir. O kişinin gafillerden boljakdygyny hadiste habar berilýär we Allah Taala kalbyny möhürlejakdygyny habar berýär. Misal üçin edil bir kişinin işim sebäpli adam öldürýän ýa-da işim sebäpli arak içýän diýmegi musulman doganlar nähil erwet ýigrenji zat bolsa, günä bolsa, işim ýa-da okuwum sebäpli juma namaza gidemek diýmek musulman doganlar şol hili erwetdir we şol hili günäkarçylykdyr. Ýene-de musulman doganlar juma namazyna degişli başga bir belläp geçmeli radymyz aglaby bölek Arap ýurtlaryna juma güni dinç alyş güni. Juma gününiň dinç güni bolmaýan musulman ýurtlaryna hökümetleriň we döwlet başçylarynyň boyunlarynyň borjy bar. Ol hem hökümet işinde işleýän ýa-da mektepdir, ýokary okuwjaýlarda okuyan okuwçy talipleriň arkaýyn päsgelçiliksiz juma namazyna gidip gelmek üçin etmeli işleri juma wagtynda juma namazyna gidip geljek derejede öýlen ruhsatyny bermekdir. Misal üçin Türkiýede mundan näçe ýyl owal hökümet işgärlerine berilýän öýlenlik wagty juma namazynyň wagtyna ters düşýänligi üçin we juma namazyna gidip gelmek üçin ýetmeýänligi üçin juma namazyna görä şol wagty musulmanlar düzeltdiler. Diýmek näme musulman doganlar bir musulman ýurtda hökümet işgärlerine berilýän öýlenlik wagty juma gidip gelmek üçin ýetmeýän bolsa, şoňa görä şol wagty ütgetmek baş tutanyň boynuna wajypdyr. Edil şonuň alak musulman doganlar işgärlerine juma gidip gelmek üçin ýeterli derejede öýlen ruhsatyny bermek hususy şirketleriň, dukanlaryň, eýeleriniň boyunlarynyň borjudur. Musulman ýurdunda aglaby bölek musulmandan ýaşap oturan, musulman hasaplanýan ýurtda hiç bir iş Allah Taalaň 7 gat asmanyň üstünden ugradan Kur'anynda farz eden, farzyna ters gelýän bolmaly däldir. Ruhsat berilmeýän ýagdaýynda da musulman doganlar iş, okuw, juma namazyna galmak üçin sebäp däldir. Eger işinde juma ruhsat beremzok diýseler, farzy taşlamaly däl, ol işi taşlamalydyr. We musulman doganlar juma namazy wagtynda özüne juma farz bolan kişileriň işlemek dogry däldir, günäkarçylykdyr. Allah Taala bizi we neslimizi, halkymyzy Allah Taalaň farzlaryny arkasyna atyp terk namaz, terk juma bolmakdan gorasyn. Allah Taala ählimiziň malymyza, janymyza bereket bersin. Ähli musulman ýurtlaryna, hususan watanymyzda asudalygy ebedi eýlesin. Allah Taala ähli musulman baş tutanlaryna hidayet edip öz dini bilen ýöremek müýesser etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.